Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň tutsuk edilen ýokary wezipeli işgäriniň soragy çekilenini ölenligi öňe sürülýär. Türkmenistana manadyň bir kanun konvertasiýasyny amala aşyrmakda aýyplanany gaýdylyp, tutsuk edildi diýilýän raýatlaryň we howpsuzlyk gulluklarının derňeginiň dowam edýänligi habar berilýär. Bu barada ýagdaýdan habarly azatlygyň güýç gulluklaryna ýakyn çeşmeti 19-njy iýuny maglumat berdi. Konvertasiýa bahanasy bilen saklanan raýatlaryň we işgärleriň derňegi dowam edýär. Gynansa we mişe alyp barýan işgärler hemişe bolşýaly saklananlary gynamagy, aýyplamalary zor bilen boyun aldyrmagy finansiýar diýip ýagdaýdan habarly çeşme aýtdy. Güýç gulluklarına çeşme soragy çekilenini Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň tutsuk edilen 47 ýaşly ýokary wezipeli resmiýlerinden biriniň gynamalary çydap bilmäni ölenligini öňe sürdi. Azatlyk radiosyna soragy çekilenini ölenligi aýdylýan ýokary wezipeli kanun goraýjy gullugyň işgäriniň maglumatlary bar. Ýöne bu maglumaty ikinji çeşmeýe tasdiklatmak synanşygy häzirlikçe netijesi bolan soň azatlyk onuň maglumatlaryny aýan etmekden saklanýar. Gynansa we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň gynamalary çydamadyk işgäri tutsuk astyna wepat boldy. Belki de ýokarky ýol başlaryň haýyşlaryny hem de buýruklaryny bilýän üçin öldürildi diýip azatlygyň çeşmesi öňe sürdi. Häzirki wagtda gozgolan aýdylýan bu iş boýunça İçeri işler Ministrliginiň işgärleriniň derňi işlerini alyp barýanlygy öňe sürülýär. Ýatdasa Gaşgabatda döwlet manadyny daşary ýurt valyutasyna bir kanun konvertasiýa etmekde aýyplanyp käbir telekeçiler, bank işgärleri saklanyp diýip 14-nji iýuny azatlygyň çeşmesi maglumat beripdi. Aşgabatda 10-dan gowrak telekeçi 20-den gowrak bank pudunyň işgärleri döwlet manadyny daşary ýurt valyutasyna bir kanun konvertasiýa etmekde aýyplanyp saklandy. Bu çäreleri beýleki tutukluklardan tapawutlandyrýan ýagdaý bu gedek maliýe puduny gödäwçilik edýän howpsuzlyk gullugynyň işgärleri hem jogapkärçilige çekiljegi meňdeýär diýip ýagdaýlardan habarly çeşme belläpdi. Ol gürrüňe dowam edip tutsuk edilenleriň hataryny Merkezi Bankyň we Ykdysadyýet Ministrliginiň howpsuzlyk gullugynyň gödäwçilik bölüminiň başlygy Şamrad Rejepow telekeçilere ygtyýarnama we degişli ruhsatnamalaryň berilmegine gödäwçilik edýän bölümiň başlygy Anneverdi Rahimow daglary agzap geçse bolar diýip sözüniň üstüne getirdi. Ýagdaýdan habarly hökümete ýakyn çeşmeýäniň maglumatlaryna görä howpsuzlygyň işgärlerine de baryp ýetenligi öňe sürülýän tutga-tutlugyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň 3 orunbasarynyň wezipeden aýrylmagynyň ýygyanyna gabat gelmegi, dollar ýetmezçiliginiň töweregindäki kynçylyklaryň agdalan adamlara ýüklenmek ähtimallygyna alamatdyr. Geçen hepde Milli Howpsuzlyk Ministrligini Öwed Hudaýerow, Maksat Garaýew we Döwlet Baýmuradow Merkezi dolandyryş edarasynyň uzaklaşdyrylyp başga bölümlere geçirildi. Bu bolsa Mulikowyň işde goýberen kemçilikleri üçin ýyly-ýylyna 3 gedek bir käýinç almagynyň ýygyanyna gabat geldi diýip çeşme güýç edaralarynyň arasynda mümkin bolan bastaşlygy ýaňdytdy. Çeşmelerin maglumatlaryna görä bir kanun konvertasiýa bilen bagly käbir raýatlary we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärlerine garşy gozgolanlygy öňe sürilýän derňi bu işini İçeri işler Ministrliginiň işgärleri alyp barýar. Maglumat üçin aýdylsa 13-nji iýuny Prezident Berdimuhammedowyň baş tutanlygynda geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Geňeşine ýurdun güýç gulluklarynyň guramaçylyk işlerine garalyp kadr çalşygy geçirildi. Şonu ýurdun 2016-njy ýylyň martyny wezipe belenen Howpsuzlyk ministri Döwran Geldi Bayramow işden boşadylpdy. Şol bir wagtyň özünde ýygnagyň dowamynda mundan öňe bir näçe gedek käýin çalan İçeri işler ministri İskender Mulikowyň harby çyny beýgeldilipdi.